Salam hormatly müşteriler, gelinler, gyýylar, ýigitler. Bu abzor siz üçin gowja delje model ýüzeklerimizi görkezip geçen brilliant gaşly. Birinji ýüzegimiz natural sapfir gaş. Gaşlarym brilliant, ak gaşlarym. Özüm 750 proba. Dokumentam arkaýyn barladyp görüp alyp bilersiňiz. $1200, 750 proba. Sapfir gaş, brilliant gaş, naturalny. Munymyz bar siren gaşymyz, munymyz Yerevan brilliant 585 proba. Atmoşundur, bandagy adam ýogyňça. Owadanlygyndan görüň. Munymyz $1000 düşýärler. Munymyz bar, bulam ütkeşjek zat. Hem bardowy üksýä, hem sireni üksýä. Munymyzam moşuny gatyg zat işlenen. Beregiň owadanlygyna, şahlaryna çelli owadandan işlenen. Munymyz $850 düşýär. Berde 2 tane morskoy ýüzegimiz bar. Ol ýüzegimiz 750 proba. Beregiň brilliantyndan 750 proba. 08 karat. Brilliantam arkaýyn barlady bilýäňiz, kiçik gaşynam, uly gaşynam. Lowurdap duranlar zat tanaýany görnüp duranlar. Bu görnüşimiz bar morskoy. Munymyz 033 karat, munymyz rossiýski brilliant. Plombasy bilen duranlar. Owadanlygyna seredin. 033 karatdyr. Munymyz $1300. Berde gadym 583 proba. Brilliantlaryň arasadygyna seredin. Bir brilliant $1200. Atowdatdyr. Gadym rossiýski brilliant bilen. Lowurdap duranlar gaşlary. Gelinler, gyýylar, gowdat daknaryny ýeteňiz, arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Bir brilliant arasda proba. Arkaýyn barladyp habarlaşyp alyp bilersiňiz. Mesele ýok. Kime gerek bolsa arkaýyn habarlaşaýynlar. Isleseňiz gelip görüp bilýäňiz, isleseňiz dastavka edip görkezip bilýänler. Welayet şäherçi dastavkamam bardyr. Arkaýyn habarlaşaýynlar. Like goýup repost edip podpisat etmänem unutmaň. Size ýene-de gowja zatlar görkezerim. Sag bolun.